Nesirov, şu gürüngeçlige kabul etgelen için köp sağ ol. Gıskaça özüňi tanıştyryp başlap berersiňmi? Assalamu alaikum. Duran asym. Köp sağ olun çağrıňyz üçin. Goýuşlar edýäňiz ýani bizim izarlap durýardyk we şeýdip bizim silahlar çağrıňyz üçin minnetdar. Men özüm Murat Nesirov, özüm Kerkden, Lewap vilayetinden, Kerk etrafy Astana Baba obasyndan 99-njy ýyl. Ondan häzir şu wagt bäri Kansas City'de, Missouri'da, Missouri Üniversitesi'nde elektrik kompüter inženerligi 3-nji kursa geçdim. Elektrik kompüter inženerligi bölümüne okuyan. Özüm şol goşmaça boş wagtlarymda haýsyny öwrenýärdim. Hatta öwrenip başlapdym. Geçen ýylyň aýagyna, şu ýylyň başlaryna. Onsoň bir kisan kursy oňça öwrendim. Udemy'de alyp boldum. Udemy onsoň martyň 18-inden soň Muğut kurslaryny aýyrdy. Meselem tölegletde men alan kursam Muğutda şu wagt $100 bolup dursam. Onsoň menem indi türkmenlere näme ýetsin diýip şonu türkmençe görnüşde özüm praktik etýän wagtym videolary özüm içimden däde daşymdan gürläp onam rekord edip şular ýani YouTube'da, Instagram'da paýlaşmagy makul bildim, şeýdip başladym. Udemy diýanyň goýuşlar edýän. Udemy diýanyň udemy.com. Dogrydan bilmeýänler bilmek üçin. Udemy.com'da Muğut diýmändir. Online kurs öwrenmek üçin platform, online kurs platformasy. Meşhurlarynyň birisi. Gowy. O ýerde köp sapaklar tap bolýar. Menem satyn alan sapaklarym o ýerde. Bahalary $10 bilen umuman ardan sapaklar satyn alyp bolýar. Näme üçin kompüter inženerçiligi? Kompüter inženerligi aslında yani özümün höwesem bardy bilen men şu ýere gelenimde döwlet işi bilen getdim. Bizim Türkmenistan döwletiniň berýän stipendiýasy bilen. Onsoň şu wagt taşranmyzda 2017-nji ýylda tapşyrdyk. Bize top 1000 scholarship geçýän ady insanperwerde tapşyrypdy, bilýändir. Onsoň şu ýerde top 1000'a girýän üniversitetden birisinden kabul almaly. Kabul hat alyp ondan soň synawa girmäge ruhsat berýärdiler. Egzameni Türkmenistanyň özünde. Onsoň menem o wagt maýyň ahirlerini tapşyrypdym bilen köp üniversitem ýok. Tapşyryp biljeğim top 10'a girýänlerden köpüsiniň wagty geçipdi bilen. Onsoň bizim häzirki Missouri UMKC'ye tapşyrdym. Bular kabul etdi. Aslında men mekanik inženerlik okajakdym. Ýöne onuň $75 ýaly application fees bardy, tölegi, dokument tapşyranda. Onsoň muhty ýokmy dedim, elektrik kompüter inženerlik muhty diýdiler, bolýandy, maňa şo bolsa da bolýany, tölegtlere ýagdaý ýok diýip. Şeýdip häzirki gurma tapşyrdym. Ýöne aslında şu ýerde dogry edip durun, meniň bäri gelip mekanik inženerligim gördüm, kompüter özü gurmam deňeşdir görýän bili, ýani mekanik inženerlik aslında maňa görä dälekin men öz höwesim, ýani kompüter inženerlige has diqqat etýänligini, ýani dogry edip durun aslında. Ve öňdenem höwesim bardy, ýani şular ýani kompüterde Türkmenistanda elbetde o internet zat ýok, kän bir daşdan öwrenmek üçin çeşme ýok. Ýani bar zatlar bilen meselem C+'ın PDF kitaplar zatlar bardy, özümçe ýazyşdyram bolup görýärdim. Soň bäri gelim, soň elbetde öwrenmek üçin şertler has ýeňilleşdi we bärde boldugyny öwrenip başladym. Ýani has höwesem bar elbetde. Köp saatlar görenim soň, köp saatlar gözleşdirip tapyp okaşdyryp gören soň elbetde höwesiň hasy martýar eken. Gowy. Geljek ulugur. Geljek ulugur. Ýöne mekanik inženerçiligim gowy. O arada gysgaça aýdyp bilersiňmi näme barada diýip? Meselem Bizim bölümiň mekanik inženerçiligi. Mekanik inženerlikde meniň bir dostum, hatta birlikde de gaýladym. Şol mekanik inženerlik okaýardy. Olaň esasy sistemalyň işleýiş diýen ýaly meselem kelki näme bolupdylar meselem umuman adamlarda bilmeýän adamlarda mekanik inženerlik diýsen maşyna ustasy, ýani bir zat gözüňe gelýän bolupdylar. Ýani olaň meselem ýyllar dışı sistemalaryndan başlap, ýani ýyllar dışı sowa dışı sistemalarynyň zatlary bar. Meselem ýa-da beýleki ýani maşyn guruş urundan hem ýani näle diýsem, şonuň alýan sapaklaryndan ugur tutsam
men pikrimçe olanky biraz nemeler bilen işleşýär. Yani mekanik enzamlar bilen, yani sistemalar bilen işleşýär. Bizinkide tapawudy, biz esasen kompýuteryň hardware bilen işleşýäs. Yani bizinki aslında uğrumuz dual software'da. Yani yarısı elektrik, yarısı kompýuter inženerlik. Elektrikde tägem hardware, elektrik inženerligiň öz uğurlary, kompýuterde de bizinki programmingde de hardware tarafına gidecek köplenç. Gysgaça mysal bersek, hardware we software var. Şonu gysgaça bir mysal berip bilersiňmi? Hardware açy, software hem şu diýer ýaly. Düşünmeýänler üçin. Böyle. Mesela hardware'de bizim öğrenýänimiz kompýuteryň içindäki enzamlaryň, yani CPU olsun, RAM olsun, şolaryň kompýuterde nähili işleýişine, yani nähili dizayn edilişini ya da kompýuteryň özüniň dizaynını öğrenýäs. Ve kompýuteryň ýani biz embedded programming diýip geçýär. Ýalňyş bilsem assembly programming diýip geçýän bolmaly. Ýani VHDL ýaly diller ulanyp ýazdan kompýuteryň içinde geçecek programmalaryň kompýuteryň özüniň içindäki ýani CPU, RAM bilen işleýişini ornaşdyrmak ýalyrak bolup gitýär. Ýani ýöne software'da bolsa kompýuterde taýýar bolan programmalar, ýani Python bolup biler, Word, Excel bolup biler, şolary işletmek software bolup gitýär. Yani bizinkide şonuň üçin köp programming dilini göremizok, esasy belki kompýuteryň özüniň gaty awzarlary bilen işleşýär. Onu şeýle de mysal berip biler. Eliňe alyp bolýan enzamlar hardware, eliňe alyp bolmaýan içindäki akyl sistema da software diýipler sowdam. Owa, elbetde. Yani belki soňky kurslarda has başga zatlar bolup gitmegi mümkin. Men şu wagtda çel görenim we menden ullaryň maňa aýdanlaryna görä şolary nazarda tutup aýtýan. Elbetde belki başgaça bolmagi mümkin. Tejribeler has bolap bilýändir. Şeýle soraw taýýarlapdyr. Mekteplerde çağa ýaşda kompýuter injener çağalary ýetişdirip bolarmy? Näçinji klassda kompýuter bilimlerini öwrenip başlap bilerler? Näçinji klassda başlasalar gowy bolar? Seň öz pikiriň? Men öz pikirim şoňa çağalar aslında matematikada çağalara meselem goşmak, aýyrmak öwrenen wagtymyz şonda edil şo wagt meselem häzir 1-nji klassdan çağalara kompýuterler berilýär. Elbetde bu Python'da da edip bolar ýa-da başga dilden edip bolar. Ýöne belki şolar üçin aýratyn bir dil hem düz bolar, ýani aýratyn bir software hem düz bolar, şolar ulanar ýaly. Şolara meselem goşmak, aýyrmagy kagızda da ýazsyn, ýöne kompýuterde ýani programming bilen baglaşdyryp şonuň üstü bilen hem düşündirip bolar belki. Ýani onu belki 3-nji, 4-nji klassdan soň biraz ingilisçe sapaklaryndan alyp öwrenenden soň edip bolar. Belki ondan hem aslında bir zatlar edip, ýani türkmençeleşdirip, belki bir zatlar düzüşdirip şolary aslında gönü goşmak, aýyrmagy başlandan käbir zatlar öwredip başlasaň şoňa gözü öwrenişde şondan gorkmasa pas gowy bolar. Sebäbi meselem belli bir ýaşdan soň aýynda men muny nädip öwreneýin giç ýol diýen pikir dörep bilýär adamlarda. Ýani şo pikir döremez ýaly aslında boldugundan ýer başlamaly. Ýöne elbetde programming öwrenmek üçin meselem 6-njy, 7-nji klassdan men pikirimçe Python öwredip başlap bolar çağalary, okuwçylary. Meselem bizde mektepde şol edilmediği için men özüm gaty bir kele pişman oldum diýsem, ýani şol ýazat bolsa men gaty beğenirdim. Bize meselem Pascal öwredýärdiler. Python Pascal'dan has ansat ve Pascal'ın ýani men nide ulanýandan bilemok, ýani indi şu wagtlar ulanýan dilemden. Ýöne Python şu wagt meselem iň köp ulanýan dil. Birinji orunda durýar. Her ugurda bar, data science'dan machine learning içeli beýle game development, web development ählisinde bar we Python'ın başlangıç, yani mesela men şu türkmençe Python'da goýan zatlarymy 6-njy, 7-nji klass okuwça gowy düşündirip bolýar. Yani bir ýylyň içinde şolary Python'ın başlangyçlaryny oňa edip, gowy edip düşündirip bolsa, aslında şolar öwrenip bilýär we ondan soňky sınıflarda, ul sınıflarda hem 8, 9, 10-njy sınıflarda aslında käbir kiçiräk proýektler berip, kiçiräk bir taslamalaryň üstünde şolary meselem topary işlerini berip, ýani teamwork ya da group projectler berip şolar ýani edip hem olara has gowy programmingge höweslendirip öwredip bolar. Sebäbi şu wagt mektepleriň ählisinde diýen ýaly Wi-Fi internet bar, ýani kompýuter bar, el ýeterler hemmesine. Ýani öwrenmek üçin hem şert diýen ýaly bar aslında. Şolara gowjama ulumlar
şolun okuwçylaryň üstünde işläp aslında mekdep uçarmazdan üniversitede öğrenci köp zatlaryny öğretip bilerler. Yani sebäbi biz şu ýerde öğrenýän zat, meselem meniň özüm gördüm. Türkmenlerden, meselem Türkmenistan daklardan 10-njy, 11-nji klas oglanlar äp ýasapdyrlar, düzüpdirler Java ulanıp. Meselem geçen birisi iyi verdi maňa. Gowy edipdir, gowy düzüpdir. Ýöne men häzir özüm şu wagt öwrenip şu Flutter'da app düzmek. Ol menden az köprak bilýär meselem. Öz 10-njy klas, öz oturup öwrenipdir meselem. Yani Diýmek, ýene şolar mekdepde kemme öwretsen öwretip boljak. diýmek 10 ýaşda da injener bolup bolýar. 8 ýaşda da injener bolup bolýar. Dogrudan çyn näse? Yani elbette belli bir derecede şol uğra başlap şol uğrun nämedigini düşünipdiler. Yani matematikadan başlangyç düşünjesi bolan adam şolar hoja düşündirsen düşünip bilýär yani. Belki ol uğurdan ekspert bolmaz ýöne düşüner yani soňunda meselem şol uğurdan okasa gynan man okap şol uğurdan has bir spesialist bolup ýetişipdiler yani. Ama men özüm meselem öň bilýän okdum şu zatlar barada. Elbette software, hardware, mektepden alan bilimlerim bardy. Ýöne ýyllar meselem soňky ýyllarda özüm bir ýyl ýyza galýan ýaly gördüm we men 28 ýaşymda öwrenip başladym. Men özüm Java öwrenýän. Intam öwrenip gelýän. 28 ýaşymda başladym, intam dowam edip gelýän. Ve dowam etjek. Täze gerek meselem killämde gurýan, beýnimde gurýan pikirlerim we planlarym we men şonu amala aşyryp bilýän. Kökmen men etmeliyip däl, men özüm şonu gurnap bilýän, arkitekt bolup bilýän, şonu çyzyp bilýän, şonu göz ýetirdim. Şoň üçin täze nesiliň öwrenmesini isleýän. Şoň üçin pikirlerimi soradym. Elbette onu öwrenmeli yani mektep okuwçylaryna ýaşlykdan öwredip başlamaly. Köp zatlar sebäbi bundan soň siz hem görüp dursaňyz şu wagtlar meselem kompýutere düşünmeýän birisi en azından kompýuterda meselem nädip Zoom'da meeting gurnap bilmeýän birisi şu wagt muallim ýa-da professor bolup bilmeýär edil şu wagt yani mümkin däl diýen ýaly. Meselem biz gördük üniversitetde hatda şu zatlara ýaşulrak muallimlerden bolsun düşünmeýänler bolýar bilen gatgyn bolýar okuwçylar üçin. Indi bundan soň bir online'a geçen son sistema ansat köp iş yerler belki de yol yani kim yerler açılıp zat edendem gowlaşandam köp yerler online sistemada galyrmy kaýdan sebäbi köp yerler gördü. Yani şul has gowrak boljam meňze käbir yerler üçin. Şoň üçin häzir gatmykum gerek zatlaryň birisi. Meselem mektepde matematika we fizika näme üçin öwretýän bolsalar programmingim şolardan kim galmaly da men pikirimçe. Hemem muallimler, professorlar özlerini dowamly ýetişdirmeseler bolanok. Meselem men professorum kynçylyk çekýärdik biz. Okap berkak. Bil okuyan oglanlarymyz, gyzlarymyz şoňa türkmençe näme diýilýärdi? Umuman öz närazylyklaryny bildirýärdi. Sapakda okanlaryna. Sebäbi bizim isleyen zatımız başka, onun aýdýan zatlar başka gelýär. Özüni ýetişdirmeýänligi görünüp dur. Ondan soň biz meselem aýdýardyk şonu şu okuyan ýerimizin administrasiýasyna. Şu muallim bize gerek gel. Şoň ýaly professorlarym özüni ýetişdirip durmaly dowamly. Täze dowamly täzelenip dur sistemalar, başga zatlar. Yeni bir soru bereyim. Birazcık bu terserak bir soru. Üniversitetler vardı näil pikir edýän? Üniversitet sistemalaryny halaýanmy? Halamaýan taraplaryň barmy? Amerikadakylarmy? Tapawdy ýok. Öz gözüňe gelýänler üniversitet sistemalary köp ýerde bir meňdeşirak. O doğru. Yani üniversite sistemalarında men pikirimçe şular yani edilip bilinir. Biraz okuwçynyň öz erkine goýulsa diýelmeň. Yani birsin belli bir çerçeň belli bir loopun içine sokmak kan bilmedim okuwçy üçin dogry bolmany bilýärdiň. Meselem maňa aýdylsa, ine şu semestr sen ýa-da şu ýyl diýelim,
seninle şul sapaklar şul derecede öwrenmeli diýse, biraz bir hil her kimin öwrenş stil başgaçarak bolup bilýär. Meselem, bize özüm programming ders alanımda bir sapakda bir semesterde Python, C# birem MATLAB geçipdik. Şol üçsünde meselem men Python öňden öwrenipdim. Maňa ansat geldi ýöne şo ýerde öwretýän zatlar meselem nähil desem kam. Şonuň hemmesini goşup öwredenden ýa-da bir ýere gysyp hemmesinden ýarym öwredenden şonuň birisinde dole hakykat gerek bolan, ýani durmuşda gerek bolan göne şonu praktikada görkezip praktika apply edip geçiren bilerler. Ýani üniversitede şonu men kim çeken eden oklar köp sapaklarda duş geldim. Praktikada göne apply edip görkezen oklar we şon belki on şundan çekinýän bolup bilerler, okuwçynyň öňden başlangyç fundamenty ýok diýip, ýani başlangyç bir düşünjesi ýok diýip, ýani şu wagt okuwçylara, studentlere başlangyç düşünje men fikrimçe meselem has bir baştan başlamak gerek de käbirdatlara ýa-da başlangyç zatlaryň üstünde köp durmak gerek de öwrenmek üçin diň üniversitetde gaty köp çeşme bar. Okuwçy daşardan şonu öwrenip üniversitetde şo öwrenenlerin aslında professorlar bilen birlikde durmuşa geçirip şonu praktikada görse has men fikrimçe effektiwnirak bolarmy kaýdan. Sebäbi ýani bilmedim, o professor sapakda görkezä ýende gelip özüň okap şonu täzeden öwrenmeli bar bolmasa peýdasy ýok. Ondan professor sapakda teoriýanyň üstünde azrak praktikada has köprak görkez geçse men fikrimçe şol has gowrak bolar diýen. Meselem biziň üniversitetde köp professorlar gördüm, biraz teoriýada geçecek bolýarlar, geçişdirjek bolýarlar has dogrusa. Ya özleri praktikada görkezmäge çekinýärler, öz bilgisi yetmez öýt gorkýarlar. Ya-da biz şoňa düşünip bilmers diýip çekinýärler. Ýöne bilmedim sebäbini, ölen praktika azrak bolýar üniversitetlerde. Şoň üçin internship meselem köpse bir ýere internship aljak bolsam ulrak kompaniýalardan öňden senden internship isleýärler, tejribe isleýärler. Aslında men pikrimçe üniversite şolar ýani tejribeler edinmek üçin, ýani internshipde edinjek tejribeňi belli bir derecede üniversitede dam edin bilmelim kan öýden, ýani olmasa üniversitede onda da Amerikada meselem gaty köp ummansyz töleýler gymmat bilen onça töleýe degen o käbir zatlar. Ýa, o ýagdaýam, tölew ýagdaýlar, amma men iki zady belläk geçeýin öz halamayan taraplarım. Birinci meselem men okap ýörkäm, maňa C++ öwredmegimi istediler. C++, belki men C++ almak islämek, şonu öwrenmek islämek, başga dil öwrenmek isleýän. Sebäbi men durmuşum, men ýolum, men geçek zatlarym, işlerim bar. Soň men computer science'da meselem computer science'da yol almak isleýän bolsam, Berkeley dedim. Berkeley College. Soň şu taýda özüme bir yer edinmek isleýän bolsam, yok man şonu almaly diýip goýdular. Men diýdim, beýle bolmaly däl. Öz içimden diýende olara da aýtdym, beýle bolmaly däl. Sebäbi başga ýollaram bermeli maňa. Ondan soň egzamin sistemasyny halamak. Belli bir wagt goýulýar we şo wagt barmaly. Şo wagt sen ýaraň okmy, özüň gowduýanmy, duýan okmy ol bildiren ok. Şu zatlar şerden aýtmak isleýän geljekde netip bolsa şu üniversitet sistemalaram üýtgär. Sebäbi üniversitet sistemalary ýa gaty köp ýyllan bäri şo sistema dowam edip gelýär. Özgörüş kändäl. Doğru, egzamin sistemalarym aýdyşyňyz däl üýtgürip aslında meselem programming sapaklarynda kän bir ýa-da ýokary derejeli sapaklarda egzaminde oturmaga gerek ýok. Men pikrimçe group project ýani bir zatlar berip, ýani okuwçylara aslında team topar hökmünde işledip şolary egzamin ýerine has köprak ulanmak, ýani egzaminim ahirinde bir san edip bolar, belki bilen ýöne meselem semesterde 4-5 tan egzamin etmek ýerine 4-5 tan oň ýerine project bersinler, iş bersinler okuwçylara. Has gowy öwrenýän sebäp o ýerde ýeke egzamin bolanda ýeke özüň taýýarlanýan we iş, ýani men nemeleri görsem meselem internshipler zatlara application requirementlaryna zada seretýän meselem aslynda ýani teamworkda näl sen topar bolup işläp bilýärmiň, toparda özüň näle leadership skilliň bar. O zatlar egzaminde hiç kim öwrenip bilmeýän leadership skillde de gaýtam
egzaminde biraz olsa da ulçuluk skilling ösýär. Özüň oturup kitaba kellen gömüp okujak bolup, bir özüň bolup taýarlanjak bolup, ýöne ýankyýaly topar işler berilende bize meselem şol programming ders alanymyzda her dilde diňe bir gezejik topar iş berdiler we o kän yeterlik bolmady meselem. Ýöne men iň köp saat sapakdan köp şonda öwrendim. Ýanymdakylardan, partnerlerimden. Olar bir zat etýär, men bir zat etýär. O ýerde öz information alyp çalışyk bolýar. Olaň bilýäninden sen öwrenýär, sen bilýäninden olar öwrenýär. Has bolýar. Tamam.